Salam, hormatly vatandaşlar, akşamınız hayırlı olsun. Bugün sizin bilen gıйbatlar barada, o gürrüň etmekçi, gıйbatlar, boş gürrüňler barada. Onun üçin emine şeýle bir neme taýýarladym size. O, gaty gowy, gyzykly bir neme boljak ýöne. Kän uzyn bir saatlap, bir ýarym saatlap gürrüň etmeriz. Hiç garak olur ýöne, o düşnükli we gyzykly bolar. Şu at görýän nemäňiz Türkmenistanyň medeniýeti diýe online. Umuman aýdyp biljek nemämiz bu taýda gazetler var we propagandalar var. Indi bunuňa gazet diýip geçmek, men size bunu näme üçin alyp görkezmäni niýet etdim. Türkmenistanyň ähli mediasynda, ýani Vatan habarlary bolsun, aydımçıları olsun ya da beylekleri, yani pul kazanyanları vardır. İyi adam bolup görenler neçelle mekteplerde Türkmenistan'ın ähli durmuşun gatlaklarında yalan höküm sürýändir diýip aýdaly. Eğer doğru söz olsa höküm sürýär diýip bilsek. Indi şo yalanlaryň hemmesiniň jemlenip bir ara getirip düşündürmek iň amatly ýolu gazetlere seretmek, ýogsa beýlek nemeler bir-birinden görkezmek üçin ýa-da köprek çalışyrymlyrak iş geçirmeli, onuň üçin hem çalışyrymly zady dinläp bilýän nemämiz bolmaly, tomoşaçylarymız bolmaly. Gynansak da türkmen halky, 21-nji asyrdaky türkmen halky çalışyrymly zatlara düşünüp bilen okşanyň üçin hem gatça biz hem bolup bildiğinçe sady tutjak bolýas. Ýyleşler birazrak nemämiz bolan bolsa-da ýokary hillerak tomoşaçylarymız has çalışyrymly temalaryň içine geçerdik. Ýani bu taýdaky mesele ýyleşler ýa-ni 30 ýyldan bäri türkmenleriň üstünde alınıp barılan neme siýasaty, raýat siýasaty sebäplidir. Indi şeýle geçeli size ine näme görkezýän men size şu taýda. Garaşsyzlyk diýä. Garaşsyzlyk ine gazetleriň web sahypasy var we şu taýda da bölümleri var. Ine görýäňiz garaşsyzlyk, betaraplyk, resmi habarlar, ýene näme görüp biljeňiz näme. Indi ilkinji birinciden bu alfabet nemesi boyunca giden ok. Birinci alfabet boyunca gelmeli olsa A harflar, B harflar gelmeli. Yani A harftan näme var? Yok. B harflar gelmeli umuman. Indi bu G harftan başlıyor. R'ler, S'ler, H'ler deyip gidýär ve ünsüňiz çekjek bolýan ýerim garaşsyzlyk, betaraplyk deyip habar bolup bilmeýär. Illeşler. Ütköşüp bir neme ýöre diýerler. Ýöne bizim şu nemeler boyunca alars. Indi bu taýda näme diýe? Bir saat öň diýe paýlaşypdyrlar. O hojalygy milli ykdysadiyetimiziň köp ugurly puwdakdy diýe. O hojalygy indi bu bir nemedir? Slogan ýa-da şigar diýip aýdaly. Olaryň nemesi boyunca. Şigar ýöre diýerler, ýyleşler gynansak da. Indi bu şigarly mesele yalandan ibaret bolýar. Esasen 21-nji asyryň döwlet guruluşlarynda, medialarynda hemme ýerde beýle bir goşga meňzeş, hakykat bilen örtbas etmeýän, örtüşmeýän, gawat gelmeýän nemeler ulanylmaýar. O zatlar galdy gitdi. Bular orta asyrlardaky ýa-ni padşahlar bilen gullaryň arasynda, ýani raýatlaryň arasyndaky gatnaşyklarda emele gelýän zatlar bular. Umuman diýip aýdanda bir samimiýetsizligiň alamaty günümizde. Öň belki o bolup biler, ýa-da bolmanan biler. Şu wagt günümizde diýip el alsaňyz bolýar. Indi dowam edele. Bu taýda nime bu garaşsyzlyk bilen munyň näme daxylly ýeri var? Hormatly
o prezidentlerinin o kabul etmemiş. Näme diye 5-nji dekabrda diye. O Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan ABŞ İşevirler Geňeşiniň ýerini ýetiriji direktory Erik Stewart diye. Umuman munyň garaşsyzlyk bilen bir näme dahil ýeri bar, men düşünmedim. Alypdyrlar soňky döwürlerde bilýäňiz Amerika bilen aralary bozup Karbamid wakasyndan soň şoňa bagyşlap yalandan bolsa da bir iş geçirýän bolmaly. Bular şu işin bir bölegi. Ya aýtda bir propaganda işini ýöredýärler bular. Propagandalar hem şigarlar bilen ýöreýändir. Ýa-ni sloganlar bilen, lozunglar bardyr. Soň bu taýa gelele, indi gurban ola. En gülkünç ýeri açık kapılar siyasatyna eýerip diýär. Onuň bilýäňizmi, açık kapılar siyasaty diýmek näme diýmek? Barmy ka bilen düşünen? Açık kapılar siyasatı. O açık kapılar siyasatı bilmedim. Türkmenistanda nähil seredilýär, nähil görülýär. Ve umuman bir şigardan ibaret. Ve şu zatlar yine de gaýtalap aýdaýyn, mekteplerde Türkmenistan'da Türkmenlerin sereden ähli yerinde çykýandyr. Bunu aydımçılarına çelle iň porruk ýaxşy boşun ýene näme diýen bir ýa-ni narkoman aydımçıları var, artistleri. Yani şolara çelle ýene şunýaly nemeler bilen gurrun edýändir. Özüni alyp barışlar hem, ýa-ni häsiýetler hem. Açık kapılar o siyasaty näme diýip bilen bar bolsa kommentariýalarda ýazsyn ýyleşlerimiz. Açık kapılar bolanda näme managa gelýär? Ýollary ýapylmagymy? Ýa-da Türkmenistanyň içindäki çöküşmi? O nämäniň haýsy gapy açylýar? Onuň bir siýasaty ol. Umuman şeýle bir toslama nemeler var. Demirazık Koreýada agzybirlikde bilelikdelik siýasaty var. Demirgazyk Koreýanyň siýasaty. Agzybirlikde bilelikdelik siýasaty. Ýene şeýle bir siýasatlar bar dünýäniň iň samsyk nemeleriniň aýdýan ýa-da ýöredýän siýasatlary ýa-da lozunglary. Gülkünç ya, bu zatlar ine şunun ýaly nämäni Ýewropada ya ösen ýurtlaryň birinde aýtsaň açyk kapılar siýasaty diýmek näme diýmek? Şunu bir aýtsalar entek menteň çykarýarlar. Ýöne bizde ýyleşler ine 30 ýyldan bäri raýata näme edilýän, görkezlýän näme diýeli? Bir hereket mi diýeli bir sözüm tap bolanok ýa-ni şu raýaty bir şekillendiripdirler da. Şoňa gawat geler ýaly dip şunu ýaly boş, içi boş munyň bu adamyň zäherleýändir we zehinini öldürýändir bu zatlar. Ýani bu taýda näme ýazýar? Yani sizin bilen şu wagt bilelikde seredip durun, öň seretmedim. Ýa-ni öň başga günler seretdim, umuman bugünkilerine seretmendim. Ne bilelikde seredýäs. O Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň we Mejlisiniň bilelikdäki maslahaty. Türkmenistanda hamaly siýasat ýöreýär, maslahatlar bolýar, ýene näme diýilen ýaly näme bunu oturan ýerinde, ine aýdaly men ýaly biri bar diýele. Oturan ýerinde bugün näme boldy ýaz, o boldy, bu boldy diýip öz kellesinden ýazýar. Bunu nereden bilýär? Buna George Orwell'ın 1984 kitabı var. Şu kitapta propagandanın ne edip görüşünü düşündürüyor da. Yok zatlar bar edip görkezýär, bar zatlaryň tersini görkezýär. Misal üçin Payok var da. Pikredim. Payok düşündürüyor. George Orwell Payok düşündürüyor. Bu adam bu kitabam yankı Sovyet nemesini şu ýöredilýän kommunistik nämäni düşündürmek üçin ýazylan kitap ýyleşler. Ýöreýi de şonu düşündürmek üçin ýazylandyr. Birazrak natsizm hem o
gurrun berýär sebäbi edil şo uruş döwürlerinden çykylan wagty ýazylan zatlar da onuň bir täsiri bolan bolmaly ýöne esasan kommunizmi tanqidleýär. Şo taýda payok var. Payok mysal üçin şokolad. Şokoladyň gramynyň azalýandygyny dogry habar gelýär, azalýar diýip gelýär. Soň propagandaçy näme diýär? Şokoladyň hepdelik payogyň möçberi 25 gram köpeldildi diýär. Şey diýip berýär. Soň näme bolýar? Adamlaram hawa köpeldildi diýip begenýär, eline alan şokolady az bolmagyna garamazdan az hakykatda görünüp dur. Ýöne telewizorda da ýa-ni habarlarda köpelýär diýip aýdany üçin şoňa kellesi garşýar bir hili hakyky dünýä bilen ýalan dünýäniň arasynda galyp bir hili raýatlaşýar, ýa-ni mallaşýar. Şeýleräk bir ýagdaý bar. Bulam ine şonuň ýalyk bir zat. Türkmen-Amerikan işbirlik maslahaty diýär. Amerika Türkmenistana gelip hiç haçan iş etmeýär. Amerikanyň iş edýän ýerleri anykdyr, şertleri özleri goýýar, ýa-ni özleri goýýar diýänim, adalatly bolmaly. Nemäniň şerti adalatyň, hukugyň ýöreýän bir ýurt bolmaly. Türkmenistanda ýok bu zat. Ýene oturypdyr. Hramf bolsun bu gezek, men olmaýyn. Hramf oturdy we ýazyn bugün Amerikalılar bilen maslahat geçirdik, o iş dünýäsi ösüp barýar diýär. Ve şeýlerek soň ine nämeçindir bir rus dilinde de o ýazýarlar. Görýäňizmi? Näme diýmek bolýar? Bu zat aslında rus dilinde ýazylyp gelýär, soň türkmençe terjime etip goýýarlar. Ýani Türkmenistan Putin'in elinde 30 ýyldan bäri ondan öňkü kommunizm döwründe de Orsun nemesinde de o padşah döwründe de şeýle ýani bularyň hemme zady bir oyun, bir illüziýadan ibaret. O insanperwer ýörelgeler rowaçlygy beslenýär. Näme diýmek? Şu sözlem, yine şu sözlemi bir bana düşündürüp bersin. İnsanperwer ýörelgeler rowaçlygy beslenýär. Ýyldaşlar bilmedim ya, men orta asyrlaryň bir Arap şahiriniň kitabynda mı ýaşap görürs? Araplaryň goşgulary şuna benzeşdi. Men birazrak okap görüpdim. Edil şunun ýaly bir hiç neme ýeri ýok. Bularyň ulanýan o dilleri, sözleri. Demede ine şunun hakykata gawat gelýän ýerine barmy aýdym ine. Barmy? Hakykata gawat gelýän ýeri. Ýyldaşlar. İnsanperwer ýörelgeler. Näme mana gelýär insanperwer diýende? Ýani humanizm, ýani gumanizm diýerler. Mümkin ýani düşünmegi mümkin bir zat däl. Indi şunun içinde ýetişen jemgyýet ýani hakyky dünýäni görüp bilmeýär hiç haçanam. Şu sözler bilen. Iň bärkisi Türkmenistanyň içinden çıkıp daşary ýurtda bir ýokary bir nemäni görmedik adamlar bir esey ýani düzme ýazdyýsan ýazyp bilmeýär. Garaşsyzlygy şeýle, bir taraplygyna gelelim. Gysga geçeli. Bir taraplyk döwletimiziň mertebe sütüni diýär. Bir taraplyk döwletimiziň mertebe sütüni. Indi mertebeden söz edýär. Ve kese çizik koyupdur, ýani bir taraplygyň başgaça bir manysy, ýani döwletimiziň mertebe sütüni näme diýip sorasa bir taraplyk diýip jogap bermeli. Ine aşagyna näme ýazar? Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwrü ata watanymyzyň hemişelik bir taraplyk siýasatynyň en gülkünç ýeri sözlemiň dünýä derejesinde dabaralanýan zamanasıdır. Hakyky ýani Arap edebiýatynda ýaşapýarys. Başga hiç zat däl bu. Arap edebiýatynyň hut özü. Yani Türkmenistanda näme işi var bunun? Berkarar. Karar
Arapça, ber sözü Farsça, berkarar. O, devlet Arapça, täze Türkmençe bolýa dip, Türkmençe dip çak edýän oğlum Farsça da bolup biler. Eyyam Arapça, o kalkınış Türkmençe dip hasap ediler. Dövür Arapça. O ata Türkmençe bu nähil zaten ulanýan sözlerimiz hem yarımdan köpü Arapça ve sözlemin guruluşy hem Arapça illeşler yani bu. Bular Türkmene değişleri yok. Buların elinden o çalt wagtda ýurda almaly. O taýlarda ne Araplaşan Türkmenlerin ne de Orslaşan Türkmenlerin işi var. Şolar şu neme getirdiler ýurda. Dowam edeli o baky bir taraplyk buýsancymyz. Bilmedim kim buýsan ya bir taraplyga. Bir taraplygy illeşler neme geçeliň ýa bir taraplyk Orsun ýöreýte nemeden zatdyr. Ine Ukrainanyň bir tarap bolmagyna teklip edenler. Uruşa başladı. 3 ay dowam etdi. 3 ay uruş dowam eden soň Kiýewi alyp bilmediler. 3 günde almaly uruşy. Soň ýanky ýaşaýyş ýerler bombalap başladylar. Ýyzyndan hep şunda teklip edýärler. Siz bir tarap bolun. Ondan soň uruşy goýýas diýä. Ine bir taraplyk nereden gelýär? Bir taraplyk Orsun oýnan. Näçe edýärler bir taraply? Biz bir tarap diýä, bize goşulmaň diýä. Ine ýurdun içinde adamlar işsiz, bu gorku astynda diýeli, zulüm astynda ýitirilenler, ýöwedilenler, öldürilenler, birentek bir giden jenaýatlar, terrorizmler, genosidler hemme zat bar. Biz diýä bir taraplyk diýä, baky bir tarap biz diýä. Buýsanýas şoň üçin diýä. Onu kim aýdýa? Bir taraply alanlar aýdýa. Halk aýdan oğlum. Dünýä nusgalyk ýöreligi Türkmenistanyň dünýä nusga bolup biljek bir zat barmy? Ýa-ni Türkmenistanyň bolup biler. Biz barsak bolup bilýär. Biz baranda bolýar. Nesip bolsa da boljak. Ýöne şu wagt Gahrman arkada Bir tarap Türkmenistan adlı kitabında ananyp bilýäňizmi? Bir tarap Türkmenistan adlı kitap varmış. Indi kitabında Türkmenistanyň bir taraplygy. Bu bizim mizemiz, gymmatlygymyzdyr diýä, durmuşymyzyň aýrylmaz bölegi. Kimiň durmuşynyň aýrylyp bilmeýän bölegi bilmedim ol neme? Siz beriň onuň jogabyny ýöne. Indi seredin kitabyň ada bir tarap Türkmenistan ve içinde de Türkmenistanyň bir taraplygy diýip bölüm bar. Bir taraplygyň bir taraplygy Türkmenistanyň bir taraplygy. Yani her türlü bu çep öwrüň ýene bir zat edin çöwrüň öwrüň döndürüň dolandyrıň aýlan şol bir sözleri ine size ýanky boş gurrun. Ine şular boş gurrun ýyldaşlar. Biz şu an boş gurrunlardan gurrun edýäs, dogry dälmi? Bularyň hemmesi boş gurrun. Halkara bir taraplyk güne. Şowhuna beslendi diýä. Golaýda Marynyň Ýolaman Hummaýew adyndaky ýöreýte sazçylyk mektebinde diýä. Ýyldaşlar bir tarap halkara bir taraplyk güne. Giyip seredin her gün her hepde şol bir neme yani bu seredersiniz günde bir taraplyk günü bellenýär bir taraplyk bayram bellenýär. Şol bir zatlar aýlawur adamlary ýanky mallaşdyrýarlar ýanky raýatlaşdyrýarlar. Bu zatlar şeýlerek ýyldaşymyz ýazypdyr. Owadan sözleriň toplumy dolu düşnüksiz ýagdaýda halka bermeli. Halk manysyna düşünüp bilmeýän bir gowy zatlar aýdýar. Biz düşünemzok ýaly diýip goýsun diýýärdi diýä. Ne hakyky, ne bularyň edýän nemesem şol propagandanyň ýanky totalitar rejimlerin propagandasynyň nemesi şu
E, Bunu dinleyen, gören, okuyan adam ay mende mi var kemçilik diye ona diye yazıptırlar ne seyret diye televizörlerde görkezýär, gazetlerde çap edýärler. Samsyk men kendi pikir etdirýär ine şey dip özüni kemsider ýalak derejäge getirýän bolmalylar da. Oh, bahtiyarlygyň mekany. İlleşler bahtiyarlygyň mekany. Bu aýdysmaýal orta asyrlaryň Arabistany. Şolaryň pikirlenşi, başga hiç zat däl. İnanmasaňyz gidip orta asyrlara değişli Arap goşgularyny we eserlerini, ýene bir zatlaryny okap göräýin. Hiç bir ütgeşi ýok. Paragatçylygyň hem ösüşüň taglymaty. Ýurtda paragatçylyk barmyş, hem ösüş barmyş. Goýýan suratlaryna da üns berim. O näme diýmek? Paragatçylyk hem ösüş. Türkmen bir taraply dünýä nuskalyk ýörelge. Bu bir Türkmenistan ayrı bir yapık dünýä. Ol Sovet döwründe var da 10 ýyllap, 15 ýyllap bir jügüli almak üçin nowata duran adamlar. Şu nowata duran adamlara näme diýýärdiler? Biz iň ösen dünýäde iň ösen o döwlet biz diýär. Sovet Soýuzy diýär. Daşardakylar aç, üşeýär, doňýar, sowuklarda öýleri ýok, ýene bir zat diýär ýöne. Şol adamlar 15 ýyllap bir jügüli bilmek üçin nowata durýar ýöne. Şo döwürlerde adamlar Mercedes, BMW, Chevrolet, Toyota ýene näme aklyňyza gelip biljek. Şu günkü iň uly firmalaryň nemesine, ulaglaryna münüp arkaýyn ýaşap ýördiler. Bu taýlar şeýle ýa dowam ediberseň illeşler ýa şunuň ýaly bolar bolmaz deme bar o ine bilmedim bir taraplyk bilen soňa değişli bir ýeri ýok bu zatlaryň. Gyzykly zady. Diňe söz geçýär, bir sözler geçýär ine şu illeşmiziň ýazan nemesi ýaly owadan sözleri neme getiripdir de bir-biriniň ýanyna getiripdirler. Ýöne bir mani berenok. Mani berenok we bir taraplyga değişlen bir düşündürüş hiç bir zat ýok. Illeşler ýanky hiç özüňizden şüphetmäň, biz düşünmeýäsmikä, ýene näme kan diýip onun ýaly zaty ýok. Bular ýöreýte şon ýaly boş zatlar ýazýarlar, boş gürrüňleri. Soň hawa bir siýasatyndan bir göreli. Siýasatyndan näme diýip ata-watanymyz Türkmenistan kuwwatly, döredici döwletdir diýär. Indi muňa näme diýersiňiz? Bunu pikirlenip duruň, şu taýda illeşmiz ýazypdyr. Arap, farsça sözleri aýyrmak kynrak bolar diýe ýöne basbaljy ruslaryňkyda diýilmeli diýär. Hawa ýanky ruslaryňkydan diýmek gaty aňsat, sebäbi şeýle bir zat bar da. Ruslar köp zadyny Finlandiýadan we Germaniýadan alandyr. Şo taýdan alýar, şol döwrüň nemesini soň bir ullakan bir ütkeşlik edilmedik, ösmedik galan. Ýöne şo döwürler şeýler hakda. Indi häzirki döwürde hemme teknologiýanyň, bilimiň, ösüşüň dili inglizce dili geçilmegi gaty möhüm. Şoň üçin ol nemeden geçmek, o aňsat we aýdysýaly arapça, farsça sözlerden arassalanmak kynrak. Ýani o taýy dogry illeşler. Indi dowam edýäs. Soň başlarsınız bana can gelýär de şondan ünsüm bölümde. Indi Arapça ve Farsça sözler bizden haysyn nemelerde, gatlaklarda ulanýar diýilen soramaly. Aýyrmak, aýyrmazlyk meselesinde. Bizde ulanýan sözler köplenç orta asyrlaryň döwlet dolandyrşygynda ulanýan nemedir. Mysal üçin döwlet sözü düýünden ýalňyşdyr, many
taydan. Şonuň üçin düzeltilmelidir. E, Hemme zada o aýyrmaly diýilen zat ýokdur. Mysal üçin Cumhuriyet sözü Arapça bir sözdür. Ýöne bu söz Osmanlı nemesin, Osmanlynyň soňky ýyllarynda orta atylan bir zatdyr. Ýeňleşler. E, o, Hazır 1 minut ýeňleşler. Osmanlynyň nemesinde orta atylan bir söz ýanky bir maksady var bu sözüň. Hakykatdan ham bir döwre bap nemede bolmagy üçin bir maksady var. Şo maksat boýunça ýöredilen. Arapça sözleriň köp bölegi şeýler äkdir. Ýöne şo käbir sözler var. Ýanky Arapça bolan wagty gowy bilmedim näme diýle. Arapça bolsa bir uçurýan ýalap bir neme many dörýärdi. Ýöne hakykatda eýle däl. Hakykatda Arapçany bilseňiz köp zatlar o gülkünç gelip bilýär insana. Şonuň ýaly farsça söz azra bolsa farsça diliň özü dünýewirak bil. Arapça ýalap ol neme däl. Bir näme şahyryň dilidir Arapça dil. Soňam Arapça dil soňky bir 1500 ýylda hasam öňe çykyp barlygyny bildiren bir dil ýanky bir ullakam bir köne dilenler. Mysal üçin farsça 3000 ýyllyk ortaça 3000 ýyllyk taryh bar, ýöne Arapça eýle däldir. O Arapça ýanky näme diýip aýtsak o İbrani dil de ýanky ýewreýleriň dilinden aýrylan ýanky şo milletten aýrylyp baýdan taýpalaryň soňra o çölde ýerleşip ýaşap başlama bilen orta çykan bir zat. Şonuň üçin bularyň dili köplenç hakykaty depict diýip bir söz var inglizçede. Depict hakykaty bize ýanky näme diýip aýtsak ýansytmaýa. Bu dili ulanmak şahyrçylyk işinde gaty gowy taý demesiz tartışmasız. Şonuň ýaly nemeler var. Indi dowam edýäs o ata watanymyz o Türkmenistan kuwatly dörediji döwlet. Indi kuwatly tarapy näme? Bir seredeli kommentariýalarda ýazdyňyzmy? Kuwatly tarapyna nämemiş? Türkmenistan kuwatly tarapy. Kuwatly tarapy ýok. Ýazmasyňyz ýeňleşler. Dörediji döwlet bolmagy näme? Näme zat döredýär? Biz baryp ýurdu şu terroristleriň elinden alsak kuwatlan bolýar, döredijäm bolýar. Yani şu wagt däl, şu wagt size bir paralel bir dünýä ýasap beripdirler. Ine şu paralel dünýäniň bir aynasy, şu görýän metbuat demäňiz, paralel dünýäniň bir aynasy. Bu taýa seretseniz hemme zat gülala güllük. Oýnyn bu taýda näme diýär? Täze velayet merkezi Sebitde aýratyn öz boluşly şäher bolar diýär. Düýünde elbette bu nämäni velayetleri, etrapları bir ýerine birleşdirip, sepleşdirip ýapyp berýär. O illeşler bu zadyň hiç ýyly bolan ýeri ýok, hakykatan ýok. Diňe bir adam otyr ýazyp goýberýär o zatlary. Ine şeýler äkdir bu. Pikir etmäň o aňyrsynda bir zatlar barmykan diýip. Ve ýanky aýdyşym ýaly şu kategoriýalar ýokmy? Şu kategoriýalar açyp deňeşdiriň. Hiç bir siýasat diýip ýazýar da. Dogry dälmi? Hiç bir näme gawat gelýän ýeri ýok hakykata. Ýa-ni şu temalara gawat gelýän ýeri ýok. Indi bu taýda näme diýär? Bu taýda ýeňleşler menim näme bawa ýetipdir. Garaýyn size de ansat bolar ýaly görmegi. Meller.
Da. Devam görünmedi. Ziyan yok. Devam edelim. Ova. Ee, İyi yurt behbetli neticeli işler. 5. Nämemiş o neticeli işi. O 5. dekabrda o Serdar Berdimuhamedov Ministrler Kabinetinin e, Ova Senaat toplumuna gözölçülük ediyen orunmasarı Yazmuradov'un hem de velayetlerin ya uç şey devam ediyor. O il yurt behbetli işe yine şu o ministerler. Bu zatların hemmesi yalan. Ministerler diye yani hatta özlem şunun içinde. O Orsun getirip koyan ahranasından tayayıp veren adamlar ağır günde gün aşağı. Yine öz namseredin nahilere oturdupturlar, unitazın içine oturup koyupturlar. Birleşler. Yine şunu yürüyütü oturtmadı deyip aydıp gelecek adam yoktur. Unitazın içinde oturuyorsun hazır o başka iş zaten ön kısam şeyleti. Ne şeyler bu zatlara o yürüyütü diyorlar şuna etmem bir yere o yürüyütü. Yani şuların özleri bir plan oyuncu, maksat oyuncu edenler deyip. Hem zaten tayarlıyor. Alavay'ın heykelini açacağım. O yürüyüt edilendir buların hiç yeri katına çıkmamesi yok. Dost doğanlığın aydın beyanı. O Katar emiri. Yine Araplar ile katnaşıyorlar demek. Yani dost doğanlık. Yine bir neme vardı. Mene şu taşarıyordum gazetlerini, haberlerini köp yıllardan beri izarlayan da. Bir katnaşıklık var olsa şonu dost doğanlıklı deyip aytmaya hiç açan. Onun yani bir düşündürüş usulü yok, medya dili yok, diş saati yok. Bu dine propaganda dili bu. O hoş niyetli katnaşıkların giyin mümkünçilikleri. Ya, hoş niyetli katnaşıkların kim bilen katnaşık ediyor, nahil niyet ol, o näme netice alıptır. Yine yankı neme vardır illeşler. Garaşsızlık nemenin aşağında okudu ha erik o iyi şövirler. Şol bir zady yazandır. Garaşsızlık temasında da şu var, siyasatta da şu var, iktisadiyette de şu var, üçüsünde de şol bir tema var. Oo, bu bir değerlilik değil mi? O hem meğer şol bir temanı alıp aşağına da neme koyup yine son şu zatlar mektep kitapları hem muallimlerin hem özüne alıp barşı enatalarına yani şuna öğürülüp gidiyor yani 30 yılın devamında yankı cemiyet yoğuşluk bilen şuna öğürülüyorsan o bu zatın hakik manisi näme soramalı mı soramalı değil mi yitip gidiyor yankı adam bu yalanların içinde yitip gidiyor yani bunu çıkıp aytmalar bir yerlere düşünen adamlar kendire dine biz değildirsin orada değil mi yankı 2020 yılda biz o netçek bu netçek deyip çıkan vaktimiz var. Apozisiya deydi, aktivist deydi. Bir entek zatları kıbı orta attı. O biz çıkmasak aytacak değil ekenler mi? İnden mecbur bizden ünsüz olmak için näme de olsa da şu siyasetin bir bölümünü yönetmeli oldular. Bizim bunu buysan şöyle karşılayaz. Hiç karşı değil. Tam karşılayaz. Näme diye vazifeleri ara alınıp maslahatlaşıldı. Nahil vazifeler. Şimdi birinciden o vazife deyilen sözün asıl manisi var, sonra Türkmenistan'da kullanılan manisi var. Türkmenistan'da kullanılan manisi bir hili vazifeli işgär diyende şol güçlü şoňa bir boyun eğmeli deyilen ýanlamy var. Aslında o yanlış. Vazife demek şonun üstüne borç yüklendi boynuna yani kızıncırı daktın demektir. Vazife verildi demek borç vermek demek. Şonu bir işte borçlu kılmak. Yani yine size şey düşünürsem düşünüklüyor. Yani bizde tersine gidiyor hemişe. Yine siyasatta ve sevitlerde o hocalık işlerinin alınıp
barılışına qaraldı diye. O yankı zatlar yani iyileşler yani düşünüverin yine de gaytadan yazıptır iyi şövür yankı yeniden Amerikan Birleşmiş Ştatları Erik hem yerde şodur sahipada bu tayda da açık kapılar siyaseti hani yan bir taraflı nemesinde de okozarız bu zatları. Bu tayda siyaset deyip kopyala yapıştır nemesinde de o samsık görüyorlar. Türkmenlere hakikatten hem riayet ettikken deyip krediye yok. Riayet olmadıklarım var. Hakiki Türkmen olup kalanlar var. Bu derece o samsık olmana gerek yok. Ya da samsık yerine koymana gerek yok. Bir olmasa bir çıkıp açacaktı onu en sonunda. O böylelikdeki maslahat. Yine şu olur zat. O kurban ol maslahat geçirilmiş 5. dekabr o belli. Dine şu iyi şöhürler maslahatı yok o derecede geçti diye yine 5. dekabrda yine A5'e bulamış o unitazın içinde baytalım çıkıp Türkmenistan prezident sanlı ulgam arkalı iş maslahatını geçirdi diye sanlı ulgam diyme virtualne deyip duruşu iyileştiler yani belki düşünmeyenler var olsa geçelim yeniden şu 5. dekabr 5. yankı düğün olmalı da yine de yankı iyi şövür iyileştiler yine bolyan zatlar şu hem yere näme var başka biz hazır siyaset demesin dedik. İktisadiyete geleli. Hizmettaşlığı, geçim hizmettaşlık diyor onda. Neme orma. Dövrevap Suud eskası. Bunun menin yaşayan yerimde, Türkmenistan'da yaşayan yerimde, Dostluk şehirçesi, Levaf velayeti. Ben şu aylarda yaşayan vaktimden su yok da hazırem yok diyorlar. Yani yakınlarda garam yoktur. Su yok. İnanmarsınız derya bilen kanal var. Derya yakınlığımız 400-500 metredir. Kanala yakınlığımızın 200 metre. 200-300 metre belki de. O nemeden gün ortasından derya akıyor, demir gazından kanal akıyor, karşı kanal. Ortasında yani su yok. Ben şu aylarda yaşayan vaktlarım. Su yok da hazırım yiyeceğim yok diye de su akmaya diye. O doğru vap su deskası. İktisadet. Bilmedim bunun iktisadiyetle bağlantılı yeri bunları öğredeli bu yani altyapı olmalı. Altyapı diyen teman açımı iktisadiyetle nehil bağladınız bilmedim. İktisadiyeti östürmek için deyip mi? Yani devam edeli bunların samsık zatlarının hemmesini ünlü söylemene gerek yok. Umuman şu boş kurumlar da şular. Boş kurumları tanımak için, bilmek için o yerde bugün şunu temin vallahi. Türkmenistan'ın devlet haritçi mal birjası. Yine şu zat Türkmenistan'ı soyup soğanı o çövreyen bir urama. Şimdi şu birjanı Hıranflar, Jadanların Guranzadı. Türkmenistan'ın içindeki Nevit olsun, Gaz olsun, Seri diye Duz olsun yankı islendik näme çıkyan olsa şu zatların hemmesini bir yere getirip şotaya üyüşürüp şotaydan pulunu oğurlamak. Yine Türkmenistan'ın devlet harit çiğ mal birjasının manisi şu. Bunu näme dip görkezýärler buna o zat dip görkezýändir. İçine girmeyen havarların hükmände bu içine girip näme wagt bitirmäne gerek yok. Çiğ mal birjasının geçen heptedeki sövdalarında gelişiklerin 13'üsü hasaba alındı diye. Gelişik diyende daşından yankı import olmalı. Import gelişik deyipdirler. Büyütköçük yine. Türkiye'den Özbekistan'a barayan ilkinci yük otlusu Türkmenistan'ın çayından geçti diye. O açından geçti mi geçmedi mi? Ne belli yani şunun yazatları yazıyorlar. İyileşler.
Boysandırıcı zahmet üstünlüğü. Näme diýär Türkmen Nevit döwlet konserniň Nevit bilen baglanyşykly. Habar çykýar bulan boysandırıcı zahmet üstünlüğü diýär. Nirede Türkmenistanyň Nevit bilen gazynyň pul nirede? Boysandyrýan bolsa kimi boysandyrýar bu pullar düşünmedik. Halky boysandyrmady aýaýdym. Yine şu ýigrenýän sözlerimden biri galkynyş diýmek söz. O galkynyş sözü Türkmenistanda hiç açanam yerlik ulanmady. Galkynyş diýen söze elmydama hıyanat edildi diýip aýdaly. Propagandada ulanýarlar sähä. Hakyky manyda ulanlan ýeri ýok. Galkynışda yine de bir guyu nemeli diye galkınış diyen bir etraf ýa-da yer. Umuman her gün bir guyu açılýar, bir nevit nemesi açılýar, bir mektep açılýar, bir zawod açılýar, su deskasy açılýar. Amerikadan işeýürler gelýär, gatnaşýar, o pul kan birjalardan o çığmalar gelip dur, gidip dur. Asud asman, o bir taraf diyar, garaşsız vatan. Hilleşler şu aydan zatlarımın hemmesi boş gurrun yağlak gelendir size. Doğru değil mi? Boş gurrun nemesi meselesi. Şimdi biz çıkıp Türkmenistan'ın hakyky problemalarını aydan baktığımız bular boş gurrun diye komentary yazýatlarda KB'nın nemelerini hakkı şu Türkiye'de de gezip görenler var. Bir sürü bunların köpüsünün hem hasanan bilýärse bilelikde işleşýärler, komment yazýanlary, ýanyndaky tanış bilişleri görüp uğradanları vardı. Olary aýratyn arhiw nemesine alıp goýýas. Bunun ýazatlary gelen wagtda suraty, ady hemme zat bilen bile. Ýene şolar oturan ýerinde gelip komentary yazýarlar. Özem buların köpüsü aktivistlik edýärler. Aktivist bolup ýörler. Boş gurrun diye illeşler yine şu görýän gazetiňizde zatlary dolu edip 30 ýyldan bäri tanadyp görler de. Ýöne Türkmenistanyň hakyky meselesiniň wawaly ýerleriniň üstüne basan wagtym boş gurrun diýerler. Näme üçin? Sähä şu zatlaryň gurruny etmäň diýip duruşlary. Etmäň diýe biz çydap bilemzok diýär bu zatlary. Üstüne açmaň diýär bizim huzurumuzy, rahatymyzy bozýarsyz diýip aýdýar. Şonuň üçin o boş gurrun diýär. Ýa bu neme de howsala düşüp neme towusyan ýa ölümden öň towusyan bir ýylanyň nemesine meňzeýärdi. Şeyler o hem gymmatly hem islewli baýlyk diýär. Nämemiş o? Türkmenistanyň sağlık uğraş ve derman sen derman. Türkmenistan'ın içinde derman yok adamlar. Geçen Levap'tan yeri şu halaç malaç taraflar tiyalı. Yataylardan bir iyileşmizle birleştik. Hassa olyan diye bir grip diye grip ağır geldi bu yıl diye grip mi ya da başka zatın koronanın taze görünüşlerimi ne belli. Şo diye şonun dermanlarını alsam diye bir adam üçün 1000 manat diye. Yaşrak çağımız var diye almalı olduk diye 1000 manat çıktı. Ondan sonra bütün başkalar yayradı bir 3-4 bin manat aralığında pulumuz çıktı diye de. Hani nirede derman? Bu zatları yalan mı? Boş vurur mu ya da bu zatları? Hem gımmatlı hem isleğe bağlılık diye. Ya, näme mana geliyor? İsleğli bağlılık. Hemme zade çöpü görkezip şulan bağlılık deyip paktany görkezip altyn deyip görler ha bağlılık deyip. Paktanyň bağlılık olan yeri bar mı dünyada? Bağlılık olup biljek zat da ela. Bir önüm, bir önümün bir görünüşü, önümlerin arasında bir görünüşü. Düşünüksiz o gaz aktarıcıların şanlı yılı üstünlüğe beslemekte münasip payı var diye hem şu sözlerin manasını düşünen adam var mı? İyileşler. Bunu şey edip yazmana gerek var mı? Şanlı yıl
şanlı yılı üstünlüğe beslemekte münasip payı var diye. Yani ne mi diyecek olya? O gaz aktarıcılar bu yıl girdecilik oldu diye. Gaz aktarıcılar. Yani gaz aktarıcı ne böyle? Türkmenistan'dan Xitay'a gaz geçiren turbo ve şu nemelere, şu bütün deskalar değildi aparatları. Gaz geçiricilik, aktarıcılık. Näme gerek var o? Beýdip yazmana. Arap mı ýa-da bular? Arap mı kan? Bolwan biler Arap şular. Şularyň nemeleri Araplaşan Türkmen diýip aýdýarsa şularyň ata-babalar Arap bolmagy mümkin. Arabistandan bir wagt göçüp yerleşen basbalcı Araplardan bolmagy mümkin. Gatahma. Garaz bir Aýdar ýalgatkan zatlar. Türkmenistan halkara gatnawlarynda konteynerler otlary hakynda ýa-ni ilalaşyda goşular diýe. Halkara gatnawlar diýende ýollaryň ýapyklygy ýadyma aklyma gelýär ine. Şu wagtdan her wagt bir neme uçýarda Türkmenistanyň talabyna görä. Yani Türk Hava Yollarından koşsak şu an Türkmenistan 5 esse az uçuruyor şu an. Pandemiya yollar yapmazından özel özel uçyan uçuşlar var. Şu uçuşlar ile hazırki uçuşların arasındaki möçber tapawudy 5 esse az. Yani bularyň aýdýan zatlary bir bulam iň eden hakyky işleriniň biri. Näde etdiler? Halk aeroportda, yani İstanbul'da gozgalan çıkardılar. 3-4 gezek dowamly izleýizni. Şonu nemetmek üçin ýalandan açılan zat 5 esse az diýmek näme diýmek? 2 esse az diýmek eýýem gatkan az diýmek de 5 esse ol ummasyz. Milletler. Birce täzeliklere. Ine Türkmeni döwletiň baýlyklaryny soýup halkyň ýarymyň daşara çykyp nemetmegine sebäp bolan birjanyň täzeliklerimiz. Illeşler şeýlerek ýa-ni bu tema gaty gyzykly ulum barada näme diýek? Wagtyma az galsa bugün ýygnamyz var. Illeşler men şonuň üçin bugün hem ýer çykýan hem o önümçiligi ilmi esasda östürmek uğrunda. Anan kim anýar bunu? Anan bilsen anan. İnternet ilm ösüşlerim ýoly o ýurdumuzda ilm ulgamy östürmek ýaşlarymyzyň häzirki zamanyň öňde barjy teknologiýalaryna nemäniň internetiň aratnaşyk nemesine goýupdyrlar da özem suratna. Anan bilsen ýurtda internet ýok. 500 kilobayt tezlikde internet var. Olam Wi-Fi interneti. Ilm kämillik we güç guwwat diýe. Bu illeşler ýa-ni George Orwell'ın kitaplaryny okan. Kitaplaryny okasaňyz ine şu sloganlar var ya. Şu sloganlary düşünürsiniz ine 4 ayak 2 ayaktan üstündür diýe ýa-ni haýwanlar nemäni ferman ele geçirýärler-de. Soň haýwanlardan bir çykýar. Ona düşündük de ýa-ni tovuklaryň diýe 2 sahana aýagy bar diýe. Ona näme diýmeli diýsin. Kanatlarym ayak diýe. Ine şeý dip hakykaty ýoýýarlar. Domuzlar aýdýar muny. Domuzlar birinji çykýar 4 ayak 2 ayaktan üstündür diýe. Nämäniň garşysyna aýdýar muny? İnsanlaryň garşysyna aýdýar. İnsanlar 2 ayakda ýörýärler-de. Soň diýe bunu ilk başta alkışlaýarlar, soň durýar pikirlenýär. Bolýar diýe towuklar bilen ördekler diýe. Bularyň diýe 2 aýagy bar diýe. Bular näme bize garşymy, näme tersmi diýip soraýar-da. Soň durýarlar, domuzlar nämäni ortat diýe. Kanatlaram ayakdan hasaplanýar diýe. Ine şeý dip hakykatyň ýoýýarlar. Gatul jenayet. Ine goýunlary görkezipdir. Ýurdumyzyň
Dowardarçylyk puwdagyny senagat esasında östürmeň ugurlary diye maldarçylyk. Maldarçylyk puwdagy ilatymyzy azyk önümler bilen indi bunun hiç bir neme bilen baglanşykly ýok. Adamlar özleri çöle oňa muňa malyny gowy şu taýlarda bakyp özleri öz etini öz neme diýär bunun ılım bilen nähil baglanşykly bar haýsy nerede goýdyňyz o kompýuter tehnologiýalary diýär internetiň bolmasa kompýuteriň hiç bir derde ýaranyp ılımly il ozar diýär o ılımly il Türkmenistanyň il näme üçin ozanok diýmek ılımsyz bolmaly ýene bu taýda demäni goýupdyr illeşler. O men şu taýda jemläýin gaty gyzykly tema bu aslında ýöne bugünlükçe şeyle bunu devam ettirerse o devam ettirecek vaktimiz belki düzelmem bilirler. Bunlar da iki kulak, iki göz nemede izarlayalar. Voleyanda sağ olun iyleşler. Akşamınız hayırlı olsun. Videoları paylaşın, like koyun. Bu sizin peydanızadır. Biz like almak için ya da nem etmek için çıkış eden olsa başka dillerde ve başka temalarda çıkış ederdik. Sağ olun, iyileşler. Akşamınız hayırlı olsun.